Türkiye Devleti'ne, Medipol Üniversitesi'ne bilim almana gelen yaşlarımız için yürüte bu videonu tayladım. Taylamamın sebebi Türkmenistan'dan haysi resminamaları bilen banktan tölük edip bilýändiňizi jikmejik ve doğru bir şekilde size aýtmana çalışýan, size Medipol Üniversitesi'nde bilim alýan bolsaňyz ýa-da bilim alýan tanışlaryňyz bar bolsa, bu videonu hökmany suratda olara uğratmany ýatdan çykarmak. Sebebi diýilende, bu ýyl biz öz okuwçylarymyzyň hem resminamalaryny ofisimize getirdik, sirkecilerini tasdikladyp, ynamly bir şekilde goşulmak üçin bu videonu çekmeni makul bildim. Bu okuwçylarymyza da eğitim hayatında alazim danışmanlyk aýlasy bolup, başarılar dileýäris we ulu wezipelerde işläp diplomlu bolmasyny arzu etýäris. We siz Türkmenistandan tölek edeningizde iň esasy gerekli resminama elbette Proforma Invoice'dur. Bu Proforma Invoice görüşümiz ýaly sirkeci tarafından tasdiklanan we sirkeci tarafına gitmenize gerek yoktur. Diňe etmeli işiniz, diňe şu resminamany öğrenci bellige ýa-da beýleki resminamalaryňyzy Türkmenistanyň baş konsolosluğundan tasdiklatmaňyza gerek däldir. We Türkmenistanyň baş konsolosluğundan ýekeje şu hatyňyzy tasdikladyp, Türkmenistana original bir şekilde uğratmaňyzy maslahat berýäris. We bunun bilen goşmaça size gol çekilen original bir şekilde şular ýaly 4 sahypaly invoice ýanynda teklif beyannamasy berilýär. Şu teklif beyannamasy görüşüňiz ýaly 4 sahypadan ýerleşýär. 4 sahypanyň da 4-nji sahypasynda da şular ýaly bir üýtgeçme bardyr. Bunu her bir okuwçynyň özü ýerine ýetirmelidir. Sebebi diýilende şu ýerde gara harp bilen ýazylanlary şu taýdaky boşlugy sizin özüňiz şu şekilde türkçe doldurup aşağına da çistoňyz, ady familiýaňyz, goluňyz, mail adresiňiz we telefon nomeryňyzy ýazyp Türkmenistana uğratmaňyzy maslahat berýärin. Birem munyň daşynda etmeli zadyňyz elbette Türkmenistan'dan tölek etmek için ilkinci gerek resminamalaryň biri de 1-nji sınıf hakynda aktif öğrenci belgeňiz hökmany suratda şu belgeleriň ýanynda goşmaça bolmalydyr. We onuň daşyndan da Entek Medipol Üniversitesi'ne bu ýyl registrasiýa bolan okuwçylarymyza öğrenci kartçıkaları çıkmadı. Toplu bir şekilde öğrenci kartçıkaları basılandan soň üniversitede barıp öğrenci kartçıkanızdan alıp siz Türkmenistan'dan arkaýyn rahat bir şekilde eger kimlik almadygan bolsaňyz tölek geçip bilýändiňizi habar berýäris. We eger de kimlik başvurusu edip kimliklerini alan bar bolsa, ya başvuru formunu ya da kimliğinizin kopyasında şu resminamalara goşmaňyzy size maslahat berýärin. Ilym we bilimiň adresi alazim danışmanlyk size ve gelecek bolan ýaşlara, bilim aljak bolan ýaşlara ynamly çözgütdir.